Rus resmiyeti Demirgazyk Owganystany Islam döwletiniň 5000 töwereg jeňçisiniň bardygyny aýdýar. Yerliler Türkmenistanly jeňçilere duşýar. Golaýda Russiýanyň ýokary derejeli howpsuzlyk resmiyeti Owganystanyň Demirgazyk serhet ýakalaryna Islam döwleti ekstremist toporunyň 5000 töwereg söwüşjüsiniň bardygyny aýtdy. Bu habaryň fonunda 24-nji maýda Azatlyk radiosyna Owganystanyň Demirgazyk sewitlerine özüni Türkmenistanly diýip tanışdyrýan Islam döwleti toporunyň söwüşjüleri barada maglumat gelip gowuşdy. 21-nji maýda Russiýanyň federal howpsuzlyk gullugynyň başlygy Aleksandr Bartnikov Täjikistana eden saparyndan soň Owganystanyň postsovet Merkezi Aziýa ýurtlary bilen terhetleşýän Demirgazyk çäklerini Islam döwletiniň şahamçasyna degişli 5000 töwereg söwüşjüniň ýygnanandygyny aýtdy. Serhet howpsuzlygynyň güýçlendirilmegine çağırış etdi. Islam döwleti ekstremist toporunyň Owganystanyň şahamçasy 2014-nji ýylda Islam döwleti Horasan adyny alypdy. Metbuat habarlaryna görä ýokary derejeli Rus resmileri soňky bir ýylyň dowamyna garaşsyz döwletleriň arkalaşygyna agza döwletleriň Owgan terhetine ýygyderli alada bildirip geldi. Bu maglumatlaryň fonunda Azatlyk radiosyna Owganystanyň Demirgazyk sewitlerine Islam döwleti ekstremist toporunyň söwüşjüleriniň hataryna asly Türkmenistanly agzalaryň hem bardygy barada maglumat gelip gowuşdy. 24-nji maýda Azatlyk radiosyna telefon arkaly beren maglumatyny Owganystanyň Demirgazyk sewitleriniň ýaşaýjysy Kudratullah Faryab welaýatynyň çägine Islam döwleti toporunyň özüni Türkmenistanly diýip tanışdyran 4 söwüşjüsine duşanyny gurrun berdi. Son bir dağın içine vardık. Faryab welaýatynyň bir Dağıstan yerleri şol Tutayda Türkmenler var ekeni, Kazak, Çiçililer var ekeni, Daişler, Özbekler var ekeni, o nemeden Özbekistan'dan. Olar Daиш olmuşlar, karta adam verdi billere kartını. Alivallardan yaman korkuyor, olar Karagullu, Rahatlı koyup. Deyip Kudratullah aýtdy. Kudratullah özüni Türkmenistanly diýip tanışdyran 4 söwüşjüniň atlaryny aýtdy. Azatlyk radiosy olary mälim etmekden saklanýar. Onuň sözlerine görä söwüşjüler Owgan türkmen terhedine barmak üçin yerli ýaşaýjylardan ýol beret bolmagy soraýar. Oňa olar hoje goher diýip Türkmenistan terhat başytaýda. Şoňa gitmekçi bolar, şoňa sen belet meýdiller diýdi gullyk hakyny berdi. Belet bolsaňyz diýdi mana motor berdi, öňüme gitsem. Deyip Kudratullah aýtdy. Türkmen hökümeti Islam döwletiniň hataryna goşulan Türkmenistanly raýatlar barada resmi beýanat bilen çykyş etmäni gelýär. Azatlyk radiosy Demirgazyk Owganystanyň Islam döwleti söwüşjüleriniň hataryna Türkmenistanly jeňçileriň bardygyny Owgan we türkmen resmiýetlerine tasdikladyp bilmedi. Media we metbuat habarlaryna görä Demirgazyk Owganystanyň Islam döwletiniň jeňçileri bar. Ýöne Azatlyk radiosynyň kabuldaky habarçysy Şamerdan Ulumurady sewitde yerli resmiýetleriň Islam döwletiniň söwüşjüleri baradaky maglumatlary häzirki wagtda ne tasdiklaýanlygyny, ne de ret edýänligini aýtdy. Demirgazyk Owganystanyň Jowzan welaýatynda Daesh topar ýani Islam döwleti diýilen toparynyň söwüşjüleri bardy, olar bilen Taliban söwüşip olary kup çykardy. Olaryň bir topary Owgan güýçlerine tabiin boldy. Şondan soňra resmiler Demirgazyk Owganystanda Daesh diýilen toparyň bardygyny ne red etdiýine tasdiklaýar. Deyip Murady 24-nji maýda habar berdi. Azat Ýewropa Azatlyk radiosynyň Owgan gullugy 24-nji maýda yerli resmiýlere salgylanyp Islam döwletiniň Demirgazyk Owganystanyň darşary ýurtly söwüşjüleriniň ençemesiniň Siriýadan we Irakdan gelenligini habar berdi. Şeýle-de resmiýleriň tasdiklamagyna görä daşary ýurtly söwüşjüleriň arasyna Pakistanly, Uygur, Özbekistanly we Eýranly jeňçiler bar. Bamdi hal ki de Afganistan de defa wazarat Daesh dela Owganystanyň gorunmak ministrligi ýurdun dürli künjeklerini Islam döwleti söwüşjüleriniň bardygy barada özlerine maglumatyň bardygyny aýdýarlar. Ýöne olaryň anyk sanyny tasdiklamaýarlar diýip Azat Ýewropa Azatlyk radiosynyň Owgan gullugy 24-nji maýda habar berdi. Resmi manabi usaha maglumat nedi tarlasa kedi. 22-nji maýda Owganystanyň Tolo News habar neşri Birleşen Ştatlaryň aňtow hasabatlaryna salgylanyp Islam döwleti Horasan ekstremist toporuny agza söwüşjüleriň Owganystanyň jemi sanynyň 5000 töweregine degini habar berdi. Birleşen Ştatlaryň aňtow hasabatlaryna görä Islam döwletiniň söwüşjüleri esasan günnäger Owganystanyň Kunar, Nangarhar welaýatlaryna, şeýle-de Demirgazyk Owganystanyň käbir sewitlerine ýerleşýär.